Ötükçülük da kesippi. Eston jomogu. İlgeri ötkön zamanda bir gedey dıykan bolgan eken. Al ayıldın popunan abdan köp akça garız alıp, kayırıp bir albay şaharga barıp iştegeni jönöйt. Al jerde kıska vakıtta ötükçülük önördü üýrenöt. Ötükçülük kılıp akça taw ayılına gaytat. Popko qarızların tölөгönden tışqары özünün dükönünde açıp yet. Pop abdan taň galat. Ötükçü bolup ele uşunça köp akça tapsa, anda men daga ötükçülük menen alekdeneyin dep oýlanat. Akırı gerekli buyumdарды alıp ötükçülükke girişet. Ayıldağı adamlar popko tap takır but giyim oňdatışpaýt. Antkeni anın but giyim oňdoý ala turganyna işenişpeýt. Bir günü ayılga beytanış bir ögelet. Ötügünün tamanı teşilip kalgandyktan ötükçünün gürkösün görüp süýnüp ketet. Pop anın but giyimini alıp kalıp geçke çeyin orduna özünün but giyimin bere turat. Pop but giyimden tamanın jasap çıgarat, birok teşikdi jamay albayt. Kolu teşike batbayt. But giyim tar bolgonduktan uşunday bolup jatat dep oýlap teşikdi biraz çoňoýtat. Kayra gese berip ötükden eşteke galbayt. Pop ötüktün esinen abdan korkup but giyimin bir sumkaga salıp aýalyna berip jatyp, ötüktün esi gelgende menin bul jerde jok ekenim aýtyp goý deyt. Ötüktün esi gelgende poptun aýaly eşikdi açyp, joldaşym üýde jok ele dep but giyim salıngan sumkany goluna garmatat. Kardar poptun bergen but giyimin çeçip, akysy kança dep suraganda pop çıga galıp golun uzatyp ýet. Aňgyça sumkany açyp but giyimin görgende popko akça bermek tursun, açуулanyp any tokmoktap giret. Kardar poptun bergen ötügün giyip alyp aýyldan alystaýt. Pop oňoý görüngeni menen ar bir kesip tajryba, emgekli talap kılaryn düşünet. Pop ötükçülük gürkösün jap, çirködögi bayağı özünün işin ulantıptır.